Geçen agşam nirde bolduň? Hä? Geçen agşam nirde bolduň? Ol neme, däliň ýanynda. Uraryn-aý häzir. Menimi? Maňa ýalan sözleme, meň joralam seni klubda görüpdir. Waý, ýok-la. Aý, how, däli bile aýdym ýazdym. Hüm, onsoň näme etdiň? Marožnyý iýdik. Onsoň çiý-çiýlemäne çykdyk. Arassa howada. Bolýa, hany jaň et şo dälä. Men-ä jaň etjek-gä. Bol, jaň et. Zmiýa. Çalt bol! Bir sapar jaň etýän. Iki. Bolýa. Çalt bol. Hüm, muny gromka goý hany. Ta-ta tanamadyk bamy? Näme etýäň? Söz düzüp otyryn-aý. Eý, eý, şelenme, bro. Eý, şelenme, bro. Öw! Bratanlaň paroly. Şelenme bro diýmek ýanynda söýülsi bar. Alo eşitýäňmi diňle Sula ma şu wagt aýtdym-la şu wagt banýa girdim şu wagt. Aýdyber näme boldy? Diňleýän Giga. Sora düýn agşam näme etdik diý. Bol. Eý däli. O neme bar-a? Düýn agşam näme etdik-aý biz? Wiý hä hemem ikiň biri. Ikiň biri. Ikiň biri aýdymçy. Aýdym aýtdyk brat. Bet aýdym. Wiý neme? Aýdym taýyn bro. Wo wo aýdymdan soň näme etdik biz brat? Aha püf. Dur dur püf diýeň brat. Ýopdy. Asgyrýa asgyrýa. Majorny. Majorny iýdik, brat. Men-ä üsti maňyzlysyny, senem eskimo iýdiň öýtýän. Aha, men eskimo iýdim. Onsoň näme etdik, Tiger? Tiger? Tiger kliçkasy. Ho, ilki aýdym ýazdyk, soň marožny iýdik. Tiger. Aý, Sulik, wagtynda jaň etýäň-aý. Garaş häzir bir mut. Tiger. O sözüň perewodyny pozupdyr Mäti. Tiger. Ýum agzyňy, ýumup otur. Tiger, tiger, tiger. Ap, ba, bla, ba. Kidat bro, kidat bro, bolanok, kidat bro, kidat, bolanok, daway bro. Dälim! Mäti, men saňa näçe sapar aýtdym, men kitabyma çyzyp oýnama diýip. 5500 sapar aýtdyň. Näme gerek, brat? Gözle, gözle, tiger sözüniň manysyny gözle. Tapdyňmy? Men, men o sözi ýatdan bilýän-ä. Jik-jikledik. Aha, jik-jikledik. Bolýar, dawaý. Alo? Ey brat, diňle. Karoç, biz düýn aýdym ýazdyk, ondan marožny iýdik, onsoňam çigit-çigitlemäne çykdyk arassa howadan. Wo! Sagja bol, däl iş. Mesele däl. Diý satyşalymy? Bolýa. Hawa, ynjaldyň dämi? Bolýa, bolýa, bagyşla, bagyşla. O, brat, kak posle wçeraşnýego kluba açnulsa normalno?